Öňe bir toý gidip durkan durmuşa çykýan ýylyň birden kä gözleri gapylypdyr, ýani kör bolupdyr. Gelen adamlara muňa haýran alyp näme bolany düşünmändirler. Şonda gyýdyň ejesi öz gyýdyna gözlegendir öýdüp toýa gelen mihmanyň ählisine täre talmak haýyş edipdir. Ýöne şondan soň gyýdyň gözleri açylmandyr. Öýlenýän ýigidem her näme bolsa toý dowam etdirmek isläp toý dowam edipdirler. Bular durmuş gurupdurlar, çağalar bolupdyr. Bir näçe ýyllaryň dowamynda bular ýanky geliniň gözüniň açylmagy üçin her türlü bejergiler alyp bir näçe tebip mollalara gatnapdyrlar. Şonda mollalaryň biri aýdypdyr: "Egerde şu geline göz degeren adam bu dünýeden ötmese, bu geliniň gözü açylmaz" diýipdir. Bir näçe ýyllar geçen soň ýanky gelin ýerden oýansa, birden kämin gözleri görüp başlapdyr. Ulan begenjimi ilki bilen ejem bilen bir paýlaşaýyn diýip ejesine jaň edipdir bolyn, telefonu ejeselle ýanky geliniň dogyny alyp, ejesiniň aradan çykanlygy barada şum habar aýdypdyr. Asyl görüp otursalar, şol toý güni täre talmadyk ýeketäk adam bu geliniň ejesi ekeni. Ejesiniň öz gyzynyň bagtyna gowanyp, gözüniň degçegi hiç kimin kellesine de gelmändir. Adamlaryň köpüsi enatalaryň öz çağalaryna gözü degip bilmeýän diýip pikir edýärler. Aslynda bolyn enatalaryň öz çağasyna göz degmesi gataň sat. Şoň üçin birine gowanan wagtyň musulmançylykda maşallah türkmençilikde bolsa tüwelemi diýilýär. Netijenem öýdün çykar. Ayrılışmakda kim köp ejir çekýär? Aýal ejir çekýärmi ýa-da erkek? Muňa haýsam bolsa bir diýip jogap berip bolmaz. Haýsynyň asly, haýsynyň terbiýesi, haýsynyň edebi ýokary bolsa, şol has köp ejir çekýär. Göz öz görenini unutup biler. Ýöne ýürege degen bolsa, o hakyndaky ýatlamalar ömrüňe ýeter. Ayrılışmaklygy hemmekşem başarýa. Ýöne gatnaşyklar guramaklygy we ol gatnaşyklar saklamaklygy diňe güýçli adamlar başarýa. Bu videony bir ýere kommentariýa baryp ýazanymdan soň men liçkama gelip ýazan gelinleriň islegi goýunça goýan. Olaň käbiriniň eline bir çagat bar, käbiriniň eline iki çagat bar, käbiriniň eline bolsa bir näçe çagat bar. Olar öz ýarlaryna garaşýarlar. Belki şu videodan soň bu videony görmeli adamlar görüp maşgala ojoklar berkar diýip umyt etýän. Janyňyz sag bolsun. Erkek adam ömrüne öýüne giren iki ceset bilen girýän eken. Biri ejemhane, ikincisi ejenhane. Ýöňe bir wezir ölüm jezasyny çekipdir. Şonda wezir sultanyň ýanyna barp, "Sultanym, bana 3 ýyl wagt ber, men 3 ýylyň içinde eşe urlet gorkadan şey diýen meni ölüm jezasyndan azad edersiň" diýipdir. Sultanym bu aýdanlaryna gülüpdirdi. "Hey, boljak zat meni. Bolýa 3 ýylyň içinde göreli gurledişiňi" diýip ýanka razylyk berip goýupdyr. Wezir şeýit öýüne gelipdir bolyn, weziriň kömekçisi ylgap gelip, "Wezirim, bu näme diýdiňiz bolýar? Hey, eşegem bir gurlärmi? Näil gurrun edip gaýtdyňyz? Men düşünmedim" diýipdir bolyn. Ýanky wezir aýdypdyr: "Ey akmak, 3 ýylyň içinde ýa sultan öler, ýa-da eşe öler. Şoň üçin hiç ýyl ala dederýär zat ýok" diýipdir. Bu tymsalyň bilen aýdyljak bolýan zat biz adatça meselem iki görnüşde alap gelýär. Birinji görnüşi şu wagt şu ýerde çözgüt tapyp çözüp bilýän meselemiz, ikinji görnüşi bolsa şu wagt şu ýerde çözgüdini tapyp bilmeýän meselemiz. Şol ikinji görnüşli meselede hiç ýyl howsala düşmelärle wagt tutmaly. Wagtym öz etmeli işini ederýär. Netijenem öňe çykar. Atamyň gözüň bilen bolsam bir gysym duýda çalşardym diýen nakala bizim döwrümde çenli ýa durkuny üýtgötüp gelen. Ýagny bu anyk jogap bilmek üçin riwaýat edilmeli bolýar. Balkan tertiplerine bolup geçen bir wakanyny bilen bizim nakalymyň çözgüt tapylar. Bir adam öz düýesi bilen ýani duý taklanýan ýere duý almana gelýär. Ene şonda duýdyň takçykda aýtýar: "Sen näme düýäň maňa tatkyk çekme" diýär. "Maňa bärde de düýe maňa gerek bolýar" diýär. Ýöne düýeli duý almana gelen adam ýanky sözüni ret etýärdi, düýesini alyp ýan bir duýdan ýükläp uğra berende şol wagtda bir 10 ýaş adam ýatlanyň soňra düýesi ýok bolýar.
Şonu büyän iyeti akmir edip o vaq atanymyň öljugyny bilen bolsam bir gatam buğda salsak gaýdardym diýen. Demek irki wagtlarda düýötedi atanym sözü ulanýar ýareken. Muňa mysal edip ýani ilçin aýdylýanlar nirden gelýän atanak patanak bolup diýilýän sözlerim bizim gurrumda şaýat bolup geler. Atanyň öljugyny bilen bolsam bir gatam buğda salsam diýilen nakal bizim gurrumda çen ýödürkün ütgötüp gelen. Bir musulman hökmünde Amerikada ýaşamak näme derejede aňsat. Arkamda bir mescit var. Ady Epik mescidi. Gelin men size şo barada nälik erwet taryhy bolup geçip turan aýdyp bereň. Ýakynda Epik mescidi bizdi bir jemgyýet gurasymyz gelýär. Onuň adyna da Epik City diýdi. Ýani Epik şäherini gurasy geldiler. We şo şäheri gurmaga başlaýaram bilen şeýle uly bir zat proýekt bolýar. Dowam etýärlerim bilen goýjygy dotyrka bir içinde zäherini tutup bilmän pürkön biri bolýar. Twitterda bir adam bir soобщение atdy. Şeýle Twitter atdy we diýe bul adamlar diýe şeýle erwet atlar etjek bolýar. İslam dininiň şeriatyny getirip bizim ýurdumuzda şeýle zatlary etjek bolýarlar eýleň beleň diýip ama erwet görkezek bolýar. Birji Twitteriň üstü bilen FBI ýani FBR bärde näme başlatdyrýar. Barlygy başlatdyrýar. Indi şul mescit şu wagtky özüniň bar etýän işlerini goýup, ýankyýaly ýagdaýda özüni goramak bilen özü aklamaga geçip başlady. O taýda o şäheriň içinde müňden ibarat bolan bir öýler gurjak boldular we o bir şäheriň içinde nämeler ibarat bolýan bolsa şoň içinde meselem okullardyr, mektepler, polisiýalardyr, pajarnylary, ýani şoňa medeş hemmede näme içinde bolup biljek bolsa bir şäheriň içinde şeýle bir gurjak boldy. We bu diňe musulmanlar üçin diýmediler. Bizim diýdi şäherimiz hemmikime açyk. Hatta Amerikanlarym gelip ýaşap bilýär, sen diniň islam bolsun, bolmasyn tapawdy ýok. Indi şol ýan Twitter üçin şeýle bir baglyk başlatdy bilen şu wagt özlerine bir jurist tutdular, hukukçu tutdular da indi şonu özüni aklajak bolýarlar. Mescidiň etýän işi kapylary her kime açyk, öýsüzler. Gyşda ýatar ýeri bolmasa şu taýda gelip galyp bilýärler. Bular bir jemgyýete peýdaly bir zatlar etjek bolýarlar. Indi bolsa näme getirdiler? Şul mescitde indi öňküsýalyk cenaza namazy da okulanok. Çünkü üstünde dowamly barlyklar var. Şonu etmeler, mun etmeler. Üstünde bir topar çäklemeler goýdular. Naharlar berýärdi, naharlar palýardy ağaçlara. Öýsüzlere yer berýärdi ýatmasy üçin. Diniň tapawdy ýok. Şeýle bir Twitter üçin, bir kin üçin, bir adam özüniň zäherini pürkün üçin bir mescit özüniň proýektini goýmaly bolýar. Gowluk ýani bütün jemgyýete kömek etjek bolmagy etýän üçin. Onuň daşyndanam endi özüniň mescitteki etýän zatlaryny goýmak mejburiýetinde galdylar. Kawat daşyndan görnýär Amerikada ýaşamak gowy zat ýalyk ýöne. Meselem Texas ştaty bäri red state dik geçýär, ýani Trump'yň goldawçylary bolýar bärde köplenç. Olarym konserwatiw adamlar. Bu diýmek diňe biziň Amerikan halkymyza bolsun diýe daşardan gelen immigrantlara ýa-da şolara kan gapysy bir açyk däl. Şolarym kan halamadyk üçin munyň arkasynda durýarlar, şeýle zatlar edilmesin, şäher gurulmasyn zat etmesi üçin diýip. Gynandyrjy bir ýagdaý. Şu wagt meselem şu videony çekjek bolup oturkam. Garagul geldi-de haýyş çekmäň diýdi. Men hem aýtdym bul diýdim. Ýani gowluk üçin, özümüz üçin şeýle bir zatlar daş töwerege şeýle bir zat bildirmek üçin diýip aýtdym. Hemme de daşyndan görünýär ýaly adamlar. Umuman alanda bäriniň yerli halklary kan bir musulmanlar halanyk ziýan ýok. Ýani bulam geçer. Görkezörler nesip bolsa ýanky jurist özüni aklap berer zadydyr. Aklamagana zadyňam ýok. Ýöne bärde şolar ýalyk sistema bolan üçin şul nemeden geçmeli bolýarlar. Ýene de bir gezek siz bilen Nowruz görüşýänçek.